Hayır däneleri. Kalbyň çuňluklaryna aralaş. Oň içinde haýryň däneleri gömülendir. Her gedek ýüregiň açdygyňça, içine çümdügünçe haýyr dänelerim has köp ýüze çykmak bilen bolar. Her birimiziň kalbymyzda ýaşylygyň tohumlary sepilen, ýöne oň üstüni örtüp duran inçe ýogyn gatlaklar bar. Köwle berseň, şol gatlary aýry berseň, ahir soňunda ýaşylyk däneleriniň üstüne açýan. Ana şondan soň ýaşylyk şeýle bir boy alýar. Oňa ýydyk esewan etdigimizçe ol pür pudok ýaýradyp ajaýyp müýgelerini berip başlar. Size çıpbakay çynymaýdyan. Şu sözlemde hiç galatlyk hem çiğsirme ýokdur. Kimdir bir ýeriniň gögünne degýän bolsak, ýa-da anjydýan bolsak, biziň kalbymyzda ýaşylyk tohumlarynyň ýokdugyny aňlatmaýar. İlki bilen oň kalbymyzda bardygyna inanmagymyz gerek. İlki on saklayan böwetleri, perdeleri köwläp aýyrmaly. Soňra onu ýeterlik üns alada bilen gurşamaly. Yüreklerimize ýynjalyk hem rahatlyk salyp biler ýaly derejede oňa ýyda getmeli. Şol ýaşylyk tohumlary bilen özgeleri mehr muhabbet, haýrykdan paýlamaly. Geçirimdilik etmegi, bagyşlap bilmegi esasy häsiýetimize öwürmeli. Käteler başgaça görünýänligimize garamazdan bizi gurşap alan her bir adamyň kalbyna da kutşuň ýaly ýaşylyk tohumlarynyň bardygyny bilmegimiz, inanmagymyz gerek. Eger olaram bir wada bu däneniň üstüni köwläp, açyp bilmedik bolsalar, olar häzirlikçe biziň olara düşünmegimizi, olara mehr mülakatly garamagymyzy, olara gadar hormat goýmagymyza mätäçdir. Olar biziň hoşamaýlygymyza, sabır etmegimize mätäç. Biz özümizden bitýän hereketleri etsek, olaň kalbynyňky ýagşylygyň mäkäm kökurup ötüp çykjakdygyny, hemmelere haýyr miýwelerini eşiljekdigine şek şüphe ýok. Bar zatdan ähmiýetlisi, biz ilki bilen öz kalbymyzdaky ýagşylyk däneleriniň boy almak üçin ihlas etmeli. Ýagşylygyň haýyrly miýwelerini ilki bilen biz eşilmeli. Ýagşylygyň iň lezzetlisi, iň datlysam şahry, ýagşylygy ilki özüň etmek. Suwun zaýalanmazlygy üçin. Suw akman nursa, oň zaýalanýanlygyny gördüm. Siýahat etse sagol, dursa durşuna sököl. Şirem gowagyny ýaslanyp ýatsa, aw edip bilmez. Peýkam ýaýdan aýrylmasa, nysana diýip bilmez. Suw zaýalýan zat, oň akman, hereket etmän bir ýerde saklanmagy. Hereket etdigiçe, akdygyça, suwuň tagamam, ýokumam juda gowy bolýar. Ýolbarslaram hut şeýle. Gowagyndan, türünden çykman ýatsa, awunyň ýygynyň algamasa, hiç zat gazanyp bilmez. Şiir bolsa-da, arsgy ýatan ýerine agzyna gelmez. Peýkamyň uju her näçe ýitip boluversin. Ýaýdan aýrylmasa, uzaga atylmasa, hereket etmese, nysana diýip bilmez. Hatda degmek beýlede dursun, hereket etmese, goloýuna da baryp bilmez. Ansanam edil şular ýaly. Ihlas hereket etmese, bilni ber kuşamasa, bir ýerden başga ýere ýüremese, ýönelmese, jan hem tagalla etmese, oň aklam, kalbam bulanyp, harlanyp başlar. Hemde durmuşda hiç wagt maksadyna ýetip bilmez. Durmuş hakda ýazylan kitaplardan, aýdylan sözlerden, hikmetli depterlerden bellap alan, hemde gaýta-gaýta ýatlaýan şu sözlerimi sen bilen paýlaşaýyn. Hereket et. Hereket edýäken, belki de bir ajaýyp zadyň üstünden masarsyň. Duran aýagyň täze bir zadyň üstünden masanlygyny eşitmersiňiz. Dogry ýoldan ýörek barýanam bolsaň, otursaň, aýaklaň üýtgeşik zat basmaz. Gaýta uruşup galar. Hereketsiz göwre hemişe hereketsizlige,
mezalsızlığa yıqqın eder. Hereketli gowru hemişe hereketlilige, zanlılığa yıqqın eder. Hereket, hereket, hereket. Gayrat, tagalla, zanipkeşlik. Dek durma, yaydanma, biyağır bolma, yaltanma, köp yatma. Ine aýtmak isteýän zatlarymyz şulardan ibarat. Hereketlilik bizim durmuşymyzy özgördiýän esasy güýç. Ýaýdanmak, ýaltanmak ýaly häsiýetler hereketiň öňünde böwet bolmasyn. Tehel salymlyk şowsuzluklar hereketi toğtatmasyn. Sana iki tany wakany gurrun mereýin. Ol ýerde umyt bar. Dostumyň biri hemişe hemme zatdan nägile bolar ýörerdi. Durmuş wakalaryndan, her türlü ýagdaýlardan, amatly pursatlaryň göremeýänliginden, iş tapmaýanlygyndan, ondan mundan senden menden bir gün ona bildirs berilýän gazetleri getirmegi hemde hödür edilýän işler bilen gyzyklanmagyny maslahat berdim. Sonra iki bolup dükanlara, bazarlara aýlandyk. Nirede näýili bildirs bar bolsa, ählisiniň belgilerini bellap aldyk. Hemde habarlaşyp başladyk. Şeýle günlüň birinde ol göwün diýän işiniň üstünden mardy. Finansmakdan ýitirýän zadymyz ýok diýip maslahat etdik-de, şo ýer bilen habarlaşdyk. Gitti, urleşdi. İşin talaby zähmet haqqy bilen gyzyklandy. Ýörüýte sinaglaryny tapşyrdy. Gaýdyp gelenne işe kabul ediljekdigine birjik hem anamy ýokdy. Ýene-de öňkü bolşýaly, umytsyz, göwünü çökgünni. Aradan köp wagt geçmedi. Şol edaradan gelen hat dostumyň işe kabul edilendigini habar berýärdi. Häzir dostum şol edarada uly wezipelerde abyry bilen işläpýär. Özümize sowal berelik. Egerde dostumyz hiç şeýle hereket etmän, uğruna çykman, şol bir duran ýerine saklanan bolsa, hereket etmäge derek zeýrenip, nalap, özünden gaýry hemme zady ýazyp ýörenligini şu zatlar amala aşarmydy? Şeýle wakalaň ýene birini gurrun mereýin. Dünya belli bir restoran eýetiniň başyndan geçen wakalar. Ol özüniň oýlap tapan täze tagamlaryny hödürler, ýany bilenem iş sorap, müň sany restorana ýüz tutupdyr. Emma hiç restoran oň islegini kanagatlandyrmandyr. Teklibinem özünem işe kabul etmändir. Ýöne durmuş dowam edýär. Müň edekde bolmanlygy oň asla bolmajakdygyny aňladan ok. Ol şondan soňam ýan mermändir. Göwün isleýär, ýüregi atygsap dur. Soňam onlarça ýere ýüz tutupdyr. Ukyp başarnygyny teklip edipdir. Ahyram bir restorana işe kabul edilipdir. İlki şol ýerde işläpdir, özüni görkezipdir. Häzir bolsa uly bir restoranyň eýesi bolup otur. Ören köp adamlar öz hereketlerini, ukyp başarnyklaryna özleri çäk goýýarlar. Bir ýa-da iki gezek finansyp görýärler. Uğurgu vermese, umytdan düşüp, lap keç bolup, inniki hereketlerden eller sowap galy berýär. Hereket etmekden saklanýarlar. Şeýle adamlar bilen birje pikir paýlaşasym gelýär. Hereket edin. Ýaşy pursatlar alnymyzda. Hereket edin. Has goýunlar entek öňümizde. Hereket edin. Bikär we gamgyn oturmakda, ömrü beýmany ötürmekden ne haýyr bar? Durmuşdaky enseme ýagdaýlar hereket eden ýerimizde bir netije ýetenligimizi tasdiklar durur. Hut özüm hakda aýtsam, durmuşymda iň köp säwlik goýberen ýerlem, haçanlar bir-iki finansykdan soňra hereket etmegi dälle, işe berilmän oturmagy iler tutan pursatlamdyr. Ana şo ýagdaýlarda men has köp hata goýberýän ekenim. Ýadamakdan çekinip, özümi rahatlyga, arkaýynlyga beren çağımda ne bir pursatlar elden gidip, ajaýyp pursatlar zaýalanyp ýitip gidýän ekeni. Aýta has beter şowsuz bolýan ekeni. Hereket et. Hatta durmuşyň asuda, innigan, hemme zat ýerber bolsa-da hereket et. Täze zatlary öwren. Has ajaýyp işler bitirmäge pursat ara. Täze hünärlerde, täze uğurlarda finans hem kämilleş.
täze gatnaşyklary ýola goý. Aýaklaň täze zatlary basýança dek durma, arkayn bolma, hereket et. Durmuş tigirinden düşýänçä hereket et, hereketde bol. Belkem maksatly, anamly ädilýän gadamlaň seni has ajaýyp, has abadan, has belent bir ýerlere elter. Sana ähmiýetli ýerlere elter. Ýa-da dostuňa uruljak bir kämil şahs bilen gabatlaşdyrar. Ýa-da miwesini ýoljak, hödýürni görjek pursatlaň bilen ýüzböýde eder. Hereket et. Birinji, has işanly, has köp hereket etmegiň ýollaryny kesgitli. Planyny çyz. İkinji, gereginden artyk uqa berilýän bolsaň, uqyň sagat sanyny azalt. Kadaly ýatmaga enni get. Üçüncü, bimany zatlara sarp edýän wagtyny peýdaly zatlara harçlamaga çalyş. Wagt iň gymmat baha puldur. Onu näme harçlaýanmaňa üns ber. Peýdaly zatlara soňýanmy ýa-da juda bimany zatlara. Gowsundan gowsy. Amerikada basketbol toporunyň bir tälimçisi ogluny hemde oýunçylaryna kämillik, ajaýyplyk, gowluk hakda gaýta-gaýta berk sargar ekeni. Haçanlar bir gün has gowlaryna garaşmaňda, şu protodyňyň has gow bolmagy üçin çalyşyň. Tälimçi haýsydyr bir has mühim ýaryşyň, has tapawutly, has çekeleşikli, has ýatda galyjy bolmagy üçin garaşman. Her günkü ýaryşlaň turgunleşikleň has gyzykly, has ajaýyp bolmagy üçin ihlas etmeligini puta ýatdadar ekeni. Olara has ähmiýetli hemde has şuňur zady düşündürenden soňra hatda uly üstünlük gazanylmadyk her bir günem has gowy geçirmeklerini ünner ekeni. Her birimiz her günümüzi ajaýyp etmegiň hötdesinden gelip bilýär. Her birimiz muny başarýar. Her gün özümüzi begendirjek, göwnümüzi hoşal etjek köp işler bitirip bilýär. Beýleki adamlary begendirjek, hoşuna gitjek, maňzyna batjak, tuğulemesini hemde alqyşyna eýetjek, ýagşy ahlak häsiýetlere bürünip bilýär. Başlan işimizi dolu we kämil berja etmegi başarýar. Hayır ihsan, ýagşylyk, sahabat edip, perwerdügär razy etmegen başaryp bilýär. Beýleklerde özümüz hakda ýagşy pikirleri kemale getirdik bilýär. Öňümizde ýagşy işleň niýetini duýup, maksadyny goýup, olara amal edip, günüň ahyryna bitiren işlemimize şükür edip, asuda, injalykly göwün bilen hoş hal hemde bagtyar halla uqa batyp bilýär. Çünkü biz bir günümüzi iň ajaýyp şekilde ýaşadyk ahyry. Hereket et. Birinji, öňüňde aýdyň bir meýil goý. Nämeler edende şol günüňi has ýatda galyjy, has ajaýyp edip bilersiň. Şol işi bitirende şol günüňi has ajaýyp etjek işleň çyzgysyny çek. İkinji, şol günüňi şeýle geçir. Hemde soňra şol günüň ahyryna düşege geçende nähili rahat duýgulary hemra bolanyňy biz bilen paýlaşmagy unutma. Sen bahanaň näme? Mümkinçilik köpelligi saýy iş etmezlige de şonça bahana tapylýar. Haýsy kitapdan okandygym ýadyma düşenok. Ýöne bu jümlen köp adamlar babatda rastlygy bolýan, ýüz görmän aýdyp biljek. Başgalary mysal getirmän, hut özüm hakynda aýtsam, ilkilikler bu men özümde de agdykly edýän häsiýetden birdi. Durabara bahanalara duýlanmak endigimden saplanyp başladym. Her gedek iş etmezlige bahana tapılanna öňümde bir şerti keserdip goýdum. Durmuşda üçüncü ýol ýok, iki ýol bar. Birinjisi bahana, ýagny bahanalara duýlanmak, hiçtat etmezlik, hiçtat gazanmazlyk. İkincisi netije, ýagny iş etmezlige ýeterlik bahana bar ýalan bolsa, oňa asla ýüz bermän, işin netijesine gyzyklanmaklyk hem işi dowam etmeklik. Ya netije, ya bahana. Men netijeni saýlap aldım, hem de bahanalary terk edip başladım.
Käteler uzakly günkü işten ýa-da duýdansız peýda bolan aladadan ýaňa beýnim ýarlara gelse-de öňümde maksat edip goýan işlemmi hökman ýerine ýetirýän. Mysal üçin her gün ýatmadymdan ozal kitap okuyan. Ýogsam käbir günlüň aladasy argynlygy beýdip özüm kösemi bugün ýatda diňjiň al. Ertir 2 pay ýokarsyň diýip gulagıma pysyrda durýar. Ýöne meni bahanalar gyzyklandyrmaýa, mendiňe netije gyzyklandyrýar. Tanymal ýazgy John Forbun "Sen bahanaň näme" adly bir gowy kitap bar. Adatça şeýle mazmunly kitaplarda her ýazgyň öz durmuş ýoly, gören kynçylykdyr görgüleri, gelen netijeleri hemde okuwjulary hödürleýän maslahatlar orun alýar. Käte bolsa, hatda özleriniň ömrüni etmedik, ýerine ýetirmedik, ýöne dogry, makul saýan zatlaryna maslahat berýärler. Emma John'un bu kitaby başga hörpden gopýa. Ol arzu isleglerimizi amal etmekden alyp galýan bahanalarymyz hakda soraýar. Bahana duýlanmagy düýüp götür, terk etmegi maslahat berýär. Bahanalara dayanmagy ennigi öwürmellerligini berk sargaýar. Hemde bahanalardan gaça durmagy talap edýär. Şu mowzukda söz açýan kimdir birine ananmaly bolsa, onu şu awtora ananmagymyz gerek. Kimdir birinin pikirine eýermeli bolsa, onu ýene-de John Forbun pikirlerine üns bermegimiz gerek. Sebäbi John Forb dünýä ýenenne 2 goly bolmadyk, kemis perzent bolup ýenipdir. Emma ol durmuşyň öz öňüne keserden bu päsgelçiligini ýeňip geçmegi başardy. Ejizler bahana duýlanyp ýan merip oturmady. Döwrüniň iň meşhur, tanymal söz saatlarynyň sohon göýlen biri boldy. Biz şeýle adamlaryň işleýişinden, geljegi isleýişinden nusgalmaly. Durmuş ýüküni mertlik bilen çekmeli bolanymyzdy, hemde arzu umytlarymyzy amala aşyrmakda, maksatlarymyzyň uğruna algamaly, ihlas etmeli bolanymyzdy hergiz bahana duýlanmaly däldir. Arzu umytlaryň sesine, üstünlügiň çakylygyna öňün jogap bermegimiz gerek. Yeri sen bahanalaň nähili? Yüreğindäki süýji arzulary, gursaňy alhamdan ýaňa ýarara getirýän beýik maksatlaryny amal etmekden alyp galýan nähili bahanalaň bar. Sen ýalňyşlyklaryňa we säwlikleриňe, şowsuzlyklaryňa jogapkär bolan o bahana şemleri nähil zat. Heniz bu bahanalaryňy sanap, sallarlap ýetişmänken, men sana başga bir sowal bilen ýüzleneýin. Psikolog Lukmanlaryň biri ýürüýte sina geçirip görüpdir. Ol öz hastalarynyň durmuşdaky şowsuzlyklary, ony nähili kabul edişleri hakda gurrun bermegini sorapdyr. Hastalaryň biri Lukmanyň ýanyna içini nöküpdir. Şeýle bir saýrapdyrlar. Şondan soň olary basmarlap duran agyr güýjem bir ýana aýrylyp giden ýaly bolaypdyr. Akyllary durlanypdyr. Göňünleri iňjalyk tapypdyr. İçi döküşmäge bir adamyň tapylmagam ykbalyň sowgadydyr. Sizi üns bilen dinleýän we size düşünýän, siz bilen pikir alyşyp bilýän adamlar bar bolsa olardan daşlaşmam. Şeýle adamlara hemişe ýakyn bolun. Hassalar ýüreklerini gowladanlaryndan soňra Lukman olary özleriniň arzy, bahanasy ýazdyrylan kasetan dinledipdir. Olan käbiri, hatda köpsi bu kasetan dinlänlerini oň dinleýje üren uly agram salýanlygyny, ters täsir edýänligini duýupdyrlar. Üstesine bahana hökmünde aýdan zatlarynyň dile çolanyňa degmeýän bir hokkudygyna boyun alypdyrlar. Öz seslerini, zeýrençlerini olan özleriniň dinläsi gelmändir. Daş töwereňe hem özüňe gara. Arzu isleglerini, maksatlaryňy gözden geçir. Berza etmezliğine näýili we näçe büwet päsgelçilik görýän bolsaň, bu bahanalaryň hemmesini birin bellap al, kagaza ýaz. Soňra başga biri sana şo zatlary gurrun berýän ýaly gözüňe getir. Şo ýagdaýda sen olara näme maslahat, neneňsi ýol, usul salgy bererdin. Hut şol maslahatam ilki özüň ýerine ýetirip başla. Men güýç. Uly üstünlükler gazanan, öňde goýan arzu maksatlaryny amal eden hünärmenden biri özü hakda söz açanna men güýç diýip ýatlaýar. Ýogsam olum durmuşyny kän kynçylyklary gören, kötel ýollardan,
dartqınlı pursatlardan yeterlik payını alan adam. Men güç diyen durmuş çygarny bolsa şeýle düşündirýär. Men güç, öz durmuşumyň serkerdesi özüm. Nirede nähili hereket etmeligini diňe özüm çözýän. Şahsy bagtyarlygyma da, şahsy şowsuzlygyma da diňe özüm jogapkär. Durmuşymy haýsy tarapa sowmalygym, nire urukdurmalygym diňe özüme bagly. Durmuşymy meni urukdurýan, durmuş meni urukdurmaýar. Men ömür kerwenindäki hiç sada ygtyary bolmadyk ýöneköý bir ötögçi däl. Men ömür kerwenimiň kerwenmaşysy. Şu sözleri bizem özümüze sırdamagymyz gerek. Şu hakykatlara bizim hem inanmagymyz gerek. Ähli bahanalary ýeňsämize taşlap, üstünlük serpaýlary häzirlenip goýulan durmuş ýollaryny bahanasyz dowam etmegimiz gerek. Durmuş mendillerini kültürlänimizde hemde arzu isleglerimizi amala aşyrymak üçin syndakay girişenimizde bahanalara durmuşymyzdan orun bermäliň. Bahanalar bizi ağlamasın, maksadımızdan alıp kalmasın. Hereket et. Birinci, arzu maksatlan hasıl olmagyny böwürt bolýan bahanalaryny, sebäplerini seljer. İkinci, şol bahanalaryny gaýta-gaýta gözden geçir. Hemde hakykata bap gelmeýänlerini ilki bilen çyzyp aýyr. Hakykatdan saklap duran bahanalar hakda biraz oýlan. Üçüncü, durmuşyňy täzeden ýaşap başla. Gaýtadan gaýrata gal, hemde bahanalara öz durmuşyňdan gaýdyp orun bermejekdigini ýüregiňe düw, bir karara gel. Öz durmuşyň serkerdesi özüň bol. O ýerdäki adaty bir ötögçi ýa-da kerwene saý sebäpden daklyşan bir piýada bolma. Bir ýyldan ömrüň paýawlar. Birdenke Lukmanlar sen bir agar derde ýoluganyňy. Bir ýyldan ömrüň paýawlajakdygyny ýaňytsalar, sen nähil duýgular başdan geçirersiň. Hemde haýsy amallary bitirmegi has iler tutorsyň. Bu zatlar hakda biraz pikirlenip ýetişenem bolsaň, gel onda men sana huç şeýle ýagdaý bilen ýüzüýüz bolan bir adam hakda gurrun bereýin. Antonio atly 40 ýaşlarynyň birine Lukmanlar agar derdiň diagnozyny goýup durlar. Sen bir ýyldan uzak ýaşamarsyň. Antoni asla garaşmadyk bu habaryny bir wada oýurganyp dursa-da, ol özüni ýitirmändir. Derdiniň öňünde ejizlemändir. Ýan bermändir. Antoni'nin öňkü işi o diýen göwün gandyrjy düşeňitlem däl ekeni. Antoni aýalyny hemde çağalaryny bir gowy ýatlamaga alyrasy gelipdir. Ol bir agar dert bilen barlyşyksyz göreşe girýänliginem ünsden düşürmändir. Antoni özüniň ähli ukyp başarnyklaryny gözden geçiripdir. Çağalygyndan tä şol ýaşyna senli höwes eden, meşgullanan, ýüregine duwan, ýerine ýetiren zatlaryny birin-birin ýatlanyna özüni ýazyjylyk, ýazmak ukybynyň bardygyna göz ýetiripdir. Ýöne oň ýazan zatlary häzire bugüne çenli hiç bir ýerde çap edilmän ekeni. Gowy, düşnükli, many mazmunly, şeper ýazylyp bilýänligine garamazdan ýazan zatlaryny çap ettirip gadanç ýerdece görmändir eken. Antoni bir kağıt alypdyr. Hemde öňüne goýan bir jam maksat üçin ýazyp başlapdyr. Ol aýalyna aýdasy gelen ähli zatlaryny ýazmak isläpdir. Bu ýazjak zatlarynyň giň okujular köpçüligine ýaýrajakdygyna welin asla ananmandyr. Ýöne oň öňüne başga saýlaw, başga çykalga barmy? Üstesine bary ýogy bir ýyl wagt bar. Antoni uly höwes, ihlas bilen ýazyp başlapdyr. Ol öz işine erzellik bilen berilipdir. Şeýdip bir ýylyň dowamyna uly göwrümli 5 sany edep eseri ýazmagyň höttesinden gelipdir. Olary neşir etdirip uly girdejam gazanypdyr. Akyllarlar aýdýar ahyry, wagt diýeniň suwya allar, ýyl diýeniň hädimänken geçip gidýär. Bir ýyl wagt geçipdir. Ýöne Antoni amanadyn tabşyrmandyr.
Doğrudanam ol Lukmandan aýdýan möhletini durmuşyny soňlamady. Onu gurşap alan agar derdiň özüme möwrütem ötüşip durdy, ol der bedene ziyan bermeýän ýagdaýa geçen ekeni. Durmuş şeýle, sanalygyň dolmasa bir sagat öňgidilmeýär. Wagty dolsa bir sagadam giza alınmaýar. Antoni uzak ömür sürtdür. Eline kalamy çynlakay alyp ýazyp başlan makalyndan märi 70 sany kitaby neşir etdiripdir. Egerde şol agar dert onu ölüm bilen dikleşmäge mejbur etmedik bolsa, belkem Antoni öz hemde öz maşgalasy hakda, öz ukyp başarnyklary hakda düýüklü pikirlenmezdi. Bu täsin durmuş wakasy bize uğralar ýaly bir näçe ýaşy ýatlamalara hemra edýär. Ol eterden köp netije çykaryp manalyp bolýar. Birinjisi, haýsy bir dert bolaýsyn, oň öňünde ejizlemese, müzdürmese, onu derdi mehnete däl, miweli zähmete öwrüp bilýär. Elbetde dertden utulmagyň alajyny ýmeli. Esasy da ýene-de zähmete, herekede, ruhy welentlige has köp ýykyn etsek, köp dertleri ýeňip bilersiz. İkinci bir ähmiýeti, wagtyny bir asylly maksat, öňden örjülükli zähmet bilen ötürseň, ören köp dertten üstün çykyp bolýanlygyny görkezýär. Zähmete berilmek, aladünjülerden, gaýy hasratlardan saplayan, tököllükleri däri melhem bolýan iň ygtybarly serişdelen dermandan biridir. Emma yaramaz oý hyýallary çümüp, içimizi hümledip otursak, o keseller dertlen berýän ziýanyndan has beter egwarladýar. Göňüni çökündülük ýüregi, aňa, ruhy bela beterlerden hem has agar zarba urýar. Barlyşyksız, uzaga çeken söwüşleň birine, eskerleň degnasy halis ýadan ekeni. Terkerde Lukmanlaň birinden näil däri dermanynyň haýr etjekdigini soranyna, Lukman bu meseleň çözüdi hökmünde olary näiller bir zähmete meşgul etdiýipdir. Churchill'den uzaga çeken uruşlar sizi surnugdurmaýarmy, alada goýmaýarmy diýip soranlaryna, ol bir rahatlyk hakda pikir etmäge wagtym ýok diýip jogap beripdir. Bu kıssa beýleki bir tarapdan öz ukyp başarnyklarymyzy ýüze çykarmak üçin agar kyn ýagdaýlaryň ýüze çykmagyna garaşyp oturmalygyny aňladanok. Öz başarnygymyzy ýüze çykarmak üçin bir agar ýagdaýa mejbur müptela bolmaly diýilen zat ýok. Gazaply durmuş kıssalaryndan manalary, netije çykarary, aýgytly ädimler üçin ilham alary zat ken. Hereket et. Birinci, her derdi mehnetde miweli bir zähmet bardyr. İkinci, kynçylyklaryň içinde basyrlygy ýatan mümkinçilikleri gözdi. Üçüncü, uzak wagtlar iş etmän bekar oturma. Dördüncü, ünje gurşalan makalyň peýdaly bir işe güýmen. Beşinci, şu sowala jogap ber. Bir ýyl ömrüm galan bolsa, haýsy işleri ilki bitirmek islerdiň? Altıncı, şol işleri şu pursatdan ýerine ýetirip başla. Ýene bir zady ýatlamagymy aýyp görme. Kim bilýär? Belkem ömürden ýaşamaly pursat mundanam az galanlar. Bolup biler. Uğurdoş gatma garşylyk. İki tane cümle var. Görämäge mansy boýunça bir-birine gatma garşy. Ýöne ikisem ören şuň manaly hem üns bermeli sözdür. Birinjisi, boş oturma, boşluğa orun ýok diýen söz. Durmuşyňda boş wagt az bolsun. Kä wagt boş otursaňyz, köp diň jalýan ýalsyňyz. Emma ýadyňyzdan çykarmaň. Boşluk has beter ýada diýenler. Boşluk, boş oturmak yaramaz pikirlen gämikleýän toprogdur. Ýalňyş amallaň, hataly ädimleň peýda bolýan menzildir. Boş oturmak alada ünjüleň artmagyna, gaýgamyň has agar labyryny atmagyna sebäp bolýar. Zähmet hanjary bilen boş wagtyň dersini soý diýen atalar sözi bar. Boş wagtyny manaly wagta öwürmek, peýdalanmak üçin
miweli bir amala özüňi bagyş et. Şol amallaňda özüň özgelerim bolsun. Üstesine şol işleň agramly bölegini öýde oturan ýeriňde dälle, öýden daşarda, başga ýerde ýerine ýetirilmeli işler bolsun. Boş wagtym hemişe tapdyryp duran zat däl. Olam bir nygmat diýersiňiz. Ýöne boş wagt kimler üçin nygmat? Amykly düşünmegimiz gerek. Boş wagt şol wagty manyly bir zähmete sarp edýänler üçin nygmatdyr. Boş wagty hiç zat etmän oturup geçirmek aslan nygmat saýylmaz. Boş wagtyny altyna öwür, peýdalan, zähmet çek. Ýöne hiç zat etmän boş bikär oturma. İkinci bir söz we ýokarky maňa ters gelýän gadaganlyk furnugyançaň işleme. Köp adamlar insoňky demine çenli ýa-da furnugyp özlerini şeýle bir işe berýärler. Hatda olar öz maşgalasy, çagalary bilen oturmaga da wagt goýanoklar. Öz durmuşy, etsem goýsamlary, maksat muratlaryny gözden geçirmek üçin hem wagt goýanoklar. İşi, taýady wadaty hemde dem diňji sazlaşdyryp bilmeýärler. Kär, hüner, gazanç düşegiň tarapyna agdyk üns berýärler. Emma jemgyýetçilik we din iman taraplaryny gözden salýarlar. Şeýdibem olaň durmuşy ünnüksiz ýadawlygyň, çöktür argynlygyň içinde geçip gidýär. Özlerini östürmek, ýaşaýyş derejesini kämilleşdirmek, has gowy durmuşda ýaşamak üçin ýeterlik derejede pikir etmeýärler. Has dogrusy ýaşaýyşyň sapasyny sürmeýärler. Durmuşdan lezzet almaýarlar. Şoň üçin şeýle diýmeli bolýas. Boş oturma. Ýöne halis turnugyan saňam işleme. Hereket et. Birinji. Günnelik boş wagtlaryňy hasapla hemde şo wagtlary näýli haýyrly işlere sarp edip biljekdiňi öwren. İkinji. Wagtyň bir bölegini özüň öz durmuşyň hakdaky arzu islegler, maksat muratlar hakda pikirlenmäge bagyş et. Üçüncü. Durmuşyň ähli taraplaryny sazlaşykly, utgoşukly alyp git. Oň bir tarapy beýleki tarapyndan agdyk ýa artyk gelip durmasyn. Öý maşgala, iş, gazanç, dem dinç ählisine de ýeterlik mukdarda wagt tap. Şular iyide. Dost, jora hakda pikirlenip görmedik hiç kimse ýokdur. Çyn dost, yalan dost, pikirdeş dost, yürekdeş dost. Garaz göwnümizde ýa-da özümizde ýakyn durýan her adamy dost jora hasaplamak dogrymy? Dost aýanlamyz hemişe biziň şahatlygymyza şärik, derdimizi deň egismäge taýýarmy? Olar özümüzi bagtly duýmagymyza sebäp bolýarmy? Zihinli ýazgydan biri bir kimsäniň öz durmuşyndan hoşallygyny ýa-da närazydygyny bilmekçi bolsaň, oň bankda ýan pullarynyň mukdaryny ýa-da aýlyk ýerdeji düşeginden soraman. Ondan dostlarynyň kimdigini soraň diýip ýazypdyr. Has irki döwürde ýaşan şahirlaň birem şu manyda şeýle belläp geçýär. Yigit hakda özünden sorama, dostlarynyň kimdigini sora. Çünkü dost dostuň hut özüdür. Ondan ýol uğralýanlar. Çyn dostlar hakyky bagtyarlygyň hut özü. Biziň şahsy bütünligimizi, barlygymyzy saklayan esasy elementleriniň birem çyn dostlardyr. Kim bilen dost we dost demek bolsak, gatnaşsak, istesek islemesek olan käbir galyk häsiýetleri hökman bize ornaşýar. Çyn dostluň berýän esas peýdalarynyň ýene biri hakyky dostlar biziň güýç kuwatymyzy artdyrýar. Şoň üçin kimin adalatly, dogruçul dosty bar bolsa, şol adam ikisi artyk güýç kuwaty eýdir diýilen söz bar. Çyn dostlar begenen pursatymyz biziň begenjimizi goşalandyrýan, şahatlygymyzy artdyrýan insanlardyr. Gynança çümen wagtymyz gaýgymyzy egisýän ýaşly adalardyr. Şahatlygyny deň paýlaşsaň ol artar gider. Hasratyny deň paýlaşsaň ol egisiler gider diýen sözleri üns ber. Çyn dostlar biziň her bir aýdanmyzy dinleýärler, ulug asýarlar. Her sözümizi üns berýärler. Uly höwes bilen dogry maslahat berýärler.
bize yürekde şem mehrem garayalar. Sizi dinleyen, kulak asyan, size yürekten maslahat berýän adam bilen urundaş bolmak, size ägirt uly sypaly güýji bagyş edýär diýen sözi dolu ödüýärler. Ýaşaýyşda iň edip hem ýakymly zatlaryň biri bizi dinleyen, bizi düşünýän, biziň ýanymyzda bolýan, biz bilen deň pikirlenýän, bizi uruklandyrýan, beýik işleri höwesimizi oýarýan, pikirdeşem raýdaş bolýan, gaýy hasratlarymyzy egisýän, begençimizi goşulandyrýan dostumyzyň bolmagy. Dogry, beýle dostlar azdyr. Ýöne ýok däldir. Çyn dost isleýänler üçin bardyr. Özlerine uzak dostluk ellerini mehr bilen kısmaga tayyar adamlar köpdür. Hemme adamlar şeýle dostlarynyň bolmagyny isleýärler. Ýöne näme üçindir hemmelere çyn dost nesip etmeýe. Sebäbi hemmeler şol dostluk golüny ilki özgölen uzadyryny, ilki beýlekilen hereket ederine garaşýar. İlkinji ädim özümizden bolsun. Ýene bir topar adamlar bar. Olar käbir adamlar bilen şundaqay dost bolasy gelýär. Emma beýleki tarap bulan gögünden çykaran tekliplerini bipark garaýar. Hergiz umytdan düşmän. Siziň yürekden çykýan çakylyňyza seslenjek, oňun jogap berjek adamlar hökman tapylar. Isle, ide hökman taparsyň. İş yerinde, okuw yerinde, kitaphanada, meden ojoklarda, ýaşaýan ýeriňizde siziň sadyk dostuňyza seslenjek adam alnyňyzda, durmuşyňyzda peýda bolar. Gözden hökman taparsyňyz. Bir wada tapmasaňyzam umytdan düşmän. Ýöne siz çyn dost hakdaky pikirleriňize puto eýeriň. Şeýle dostlary size ykbalyň özü sowgat eder. Ýöne biziň häzirki dost diýenlerimiz ýokarda ýatlanan hemme talaplary ödäp bilýärmike? Belki sen bu sowala ýok, ödänok diýip jogap bermegiň mümkin. Aýtmak isleýän zadymyza çuňur düşünmek üçin aşagdaky goşgu setirlerini üns ber. Nadan bilen dost bolma, seresap bol, häzir bol. Gör näçe nadan ýaşy adam bilen dost bolup, onun ömrünü berbat etdi. Her bir adamın hormat mertebesi onun dostu, yoldaşı bilen ölçülýändir. Bir zady tanamak üçin onu ýanyna kızat bilen deňeşdirýärler. Gabat gelenlerini ol ýürege barýan ýoly tapar. Ýene bir goşguda şeýle diýilýär. Ýagşylara yoldaş bol, artar abray merteben, eýe bolarsyň uly şöhrat şany. Ýokar dürlü bela beter bir döwlete yoldaş bolany. Gepin küleýeri kimleri dost hasaplap bolar. Kimler bilen dostluk gatnaşyklary ýoly goýup bolar. Onu dinle. Ene şu häsiýetlere eýe bolan adamlary dost tutunup bilersiňiz. Sizi ruhlandyrýan, maksada okunly bolmaga höwes serýän, täze pikirler bilen maslahat berýän, göwnümizi çökermeýän, asylly maksadyňyzdan alyp galmaýan, sizi üns bilen dinleýän hem öz pikirini aýdyp bilýän, ahlak taýdan özüni jogapkärli alyp barýan, siziň kämilleşmegiňize, ösmegiňize ýardam gollaw edýän, sizi abraýyňyzy peselçek işlere eteklemeýän, üstünlügi hemde has gowy durmuşa ymtylmagy eý görýän, ýaltanmaýan, iş ýakmaz bolmaýan hem ýaýdanmaýan, pikirlensi senkä goloy ýa-da miňdeş bolan insanlar. Şeýle-de ýene bir üns bermeli zadymyz, gyz oglanam gyza asla dost bolup bilmez. Eriz okuji, salihatli, ýaşy adamlaryň bir enlik edehedi bardyr. Kimdir bir ýerine peýda edip biljekdigini bilseler, çoň bilen tanışmaga, dostluk gatnaşyklary ýoly goýmaga tagalla eder ekenler. Biz hem şeýle hereket edeliň. Çekinmezden, utanmazdan kimdir bir ýerine nipimiz eger öýdýän bolsak, çoň kämilleşmegine, ösmegine goşandymyz bolar öýsek, baralyň, habarlaşalyň, dost bolalyň. Onu bu talap şertlere gabat gelmeýän dostumyzy nädersiz? Juda ähmiýetli sowal.
özümüň şu sowala nähili semeleşýändiň maýdaýyn. Şeýle dostlaryňyz bar bolsa, olaň nähili gylyk häsiýetleri eýdigine garamazdan, olar bilen hem mümkin bolan iň dostlukly, iň ýürekdeş, iň gowy gatnaşyklaryňyzy ýola goýuň. Bir şerti bar. Olaň bärden aýdýan gylyk häsiýetlerini özüňize ýokuşdurmaňda, öz häsiýetleriniz bilen olara görelle boluň. Olara siziň özüňiz täsir edin. Emma biziň hem yaramazlaşmagymyza täsir edýän bolsa, belli kullu gep olar bilen gatnaşygy şurt kesip besetmeli. Sebäbi olar bilen uzak wagtlar tirkeşmek, gatnaşmak, olaň yaramaz häsiýetlerini, gabahat enliklerini bize adaty zat edip görkezler. Hemde biziň iýdat etmegimize sebäp bolar. Şol bir wagtda da biz özümiziň ruhy, ahlak gymmatlyklaryna laýyk hereket etmegimizi dowam etmelidirsiz. Utanmaly däldirsiz. Käbir adamlar bar. Özlerini alyp barşy ruhy, ahlak gymmatlyklaryna laýyk gelýär. Emma şol gymmatlyklary goramaly, nusga bolmaly, özüni görkezmeli ýerine çekinjeňlige ýa-da ýaýdanjaňlyga ýol berýärler. Arassa ahlak kadalaryna uygun hereket edýän dostum, hiç zatdan utanma hem çekinme. Bu ýerde utanmaly sen nälsiň? Bu ýerde başyny belen tutmaga hakly sensiň. Arassa ahlak häsiýetleri, tertip düzgünlere laýyk hereket edýän mahalyň özgölen gaty gaýrym, açyp ýaşyryn näme diýip goýanlyklaryna asla üns berme. Sen hemişe başyny dik tut. Sen şol asylly häsiýetleň mekdebi bolup dowam etmelisin. Şol ruhy gymmatlyklary, düzgün tertipliligi, edepliligi sen ýaýmalysyň. Sen güýçli bol. Kinaya, ýaňsy bilen söz gatýanlary, özüni honnan märsi tutup, lapurýanlara sen güýçli gaýtawul bermelisin. Bu ýerde urgu ýa-da uly ses bilen gaýtawul bermeliligini aýdamak. Sen öz ýaşy häsiýetleň, anamlylygyň, asudalygyň, dogry ýola puta eýerýänligiň bilen olara jogap bermelisin. Hereket et. Birinji, çyndan dostlaşmak isteýän adamlaryň hakda pikirlen. Hemde olar bilen dostlukly gatnaşyklary ýola goýmaga tagalla et. Ikinji, sana yaramaz täsir edýän adamlar bilen ara gatnaşygyňy azal ýa-da üz. Üçüncü, hemmenin öňünde arassa ahlak häsiýetleri puta eýerýänligiňi, muň üçin özüňi buýsançly, anamly duýýanlygyny ýaşyrmazdan mälim et. Dördüncü, hemmelere öňün täsir etmäge çalyş. Esasy aýratynlyk. İşi rowaç adamlaryň birinden üstünlük gazanmak hem bagatly ýaşamak üçin nähili şahsy artykmaçlyklar hem beýik häsiýetler zerur diýip sorapdyrlar. Ol üstünlük üçin ilkinji nowatda zerur häsiýet enlik başarýan işini dolup bitirmek diýip jogap beripdir. Ilki öz ukyp başarnygymyza göz ýetirmek, soňra şoňa muwapyk asylly maksadyny kesgitlemek aňsa diýiş däl. Ýöne bir näme görgüsi huppotu bolsa da ol juda gazakly zat. Biz özümizi öwrenen mahalymyz, geljegimizi öwrenýänligimizi düşünmelidirsiz. Bundan sonra şol maksadymyz bilen deň qadam urup, arzyly menzillere, derece mertebelere ýetmek üçin biz nämeler etmeli? Saýlap tutan işlemimiziň hemmesini dolu ýerine ýetirmelimi? Ýa-da täze bir mümkinçilik döränine ol pursady elden gidermezlik üçin täze işe meşgul bolmalymy? Bu biziň her birimiziň jogap bermeli soraglymyz. Sebäbi biziň köpüýmize mahsus ýagdaýlaryň biri şu ilkinji nowatda hökman etmeli işlemimize sowuk sala garaýar. Näme üçin başga işlere meşgul bolup ýagdanmyşyk, ýaltanýamyşyk, ýa-da şol işi asla halamzokmyşyk. Muňa wagty-wagtyna okulmaly namazdary, mektep okuw hemde öýü işlerini, işe çynlaqay berilmek hem şoňa meňzeş zatlary mysal getirip bolar. Şeýlelik bilen ilkinji nowatda üns berilmeli ençe işlemimiz bitirilmän galýar. Üns bermeli esasy şahsy aýratynlygymyz şundan ibarat. Şol işi biz halasagam, halamasagam ilkinji nowatda etmeli işimizi hökman ýerine ýetirmeli. Ýöne onu nähili amal edip başlamalygyny sorasaň,
Gel şu yerde men sana şu mana kıvap bir kıssany gurrun bereyin. Itleň arasynda özüniň çakkanlygy, tiz ılgayanlygy bilen buýsonýan, gomporýan, gabarlayan bir it bar ekeni. Hemmelerden üňürtü gelýänligini diline çolap hiç goýmaz ekeni. Günlüň birine bütün öňünden bir towşan algap geçipdir. It şo wagtam as däl ekeni. Towşana galan günem ýok ekeni. Ýöne oýun etmegiň, biriniň madasyny alyp, göwün solpusyndan çykmagyň hatirasyna ýanky towşanyň ýygynyň algapdyr. Täsin ýeri it her näçe çalasynan bolsa, towşanyň ýygynyň ýetip bilmändir. Beýlekitler bütün üstünden gülüpdirler. Pähäýde welin bar öňüniň guýagaçda ýüdýän. Özüňçe ýok towşany gowalap ýetip bilmediň. Tutmaga beýledi dursun. Ýygynyň hem ýetmediň diýip gyjalat beripdirler. Çalasyn it özüni aklamaga başlapdyr. Bir zady unutmaň, bu tizlik çalasynlyk boýunça bir bäsesik däl. Men keypine oýun etmek üçin ılgadym. O bolsa jan howluny ölümden tutmak üçin ılgady. İkil gowyň arasynda ullukan park bar diýipdir. Ýaşaýyş ýa-da ölüm hakdaky pikire aýratyn ünlüsini çekesim gelýär. Bizim ilkinji nobatda ýaşaýyşymyza dahilli bolan işleri dolu berza etmegimiz gerek. Hökman etmeli işlemimiz dogrusyna pikirlenip, oýa batyp, saýlap teşip oturasy pursat purýuja ýok. Biz olary hökman edämeli. Biz şol işleri ýaşaýyş jan bilen berk bagly bir zat hökmünde görmeli. Durmuşa çynlaqy çemeleşmeli. Öňüm rakyllar, biz bu dünýä aşyk oýnamaga gelmedik. Biz beýik maksatları hasyl etmäge geldik diýereken. Biz iň mühim işlemimizi ilkinji nobatda berza edýän bolsak, diýmek bu biziň hakykatdan hem ýaşaýanlygymyzyň subutnamasydyr. Eger gelensiz garap, duşumuzdan beperwa ýötürýän bolsak, onu ýaşaýyşyň manysyna, durmuşyň gymmatyna da juda gelensiz garaýanlygymyzyň subutnamasydyr. İlkinji nobatda bitirmeli işlemimizi bileliň. Sonra şol işi berza etmegi özümizden talep edeliň. Innimize öwreliň, hem özümizi ösdürip kämilleşdireliň. Biziň şol işi edetimiz gelýänligine ýa-da gelmeýänligine garamazdan zerurdugy düşnükli bolsa, galan sebäp bahanalary bir garada goýalyň da işimize girişeliň. Hereket et. Birinji, her gün etmeli hökmany işleň tanawyny düz. İkinji, onu ikirjinlenmezden dolu we kämil berza etmegi ýüregiňe du. Üçüncü, yerine yetirip başla. Oğunuk sevdadan hojoýunlyga çenli. Ökçäni gallaryp, öňü görüp bolanok diýen aýtgy bar. Bu geljegiň bize nähil sowgatlary, synaglary taýýarlap goýan ony öňünden bilip bolanok diýen mandaky bir söz. Ýöne muňa garamazdan geljegimizde hemişe gowluga garaşyp, öňümizde maksat goýup ýaşamaklyk adamzat ähmiýetli ähli taglimlarynyň öňe sürýän pikirdir. Hereket edin, ihlas edin. Aqbal ihlasıňyzy boş goýmaz. Ihlasıňyza görä aqbalyňyz bolar. Bu hakyky bolan waka. Gurrungyny diýen şahsymyz ilkilkiler oňuny uşak ýorgan nüşekler satyp oňşugyny gazanýady. Şol wagt ol aýyna bary ýogy $45 hakalýady. Bir näçe ýyllardan soňra ol bir näçe firmalaryň hojoýuny, ýene köp sanly firmalaryň bolsa, esasy maslahatçysy bolup işledi. Bu şahsy şol derejelere ýetiren syr, hemmeleri ýöneköýlükden belent derejelere çykaran syrdyr. Ol syr şulardan ibarat. Üstünlüge eltýän ygtybarly ýoly bilmek, hem de şoňa görä hereket etmek. Oňa uşak zatlaň sewdasyndan uly firmalaryň hojoýunlygyna elten saram şol. Üstünlüge ýetmek üçin. Üstünlük üçin sanalyp görülen hem dogry netije beren her bir usul öwren hem peýdalan. Şol uğurlary, usullary öz uğur tapıcılıgyň bilen hasam baýlaşdyr hem kämilleşdir. Hem ise
kämilligiň has gowy usullaryň gözleginde bol. Çekinmezden herekete geç. Şoňa kabap ýene bir kassany gurrun mereň. Bu şahsam feodal satky ýerlerini işleýärdi. Ýöne hiç ýyly göwün gandyrjy üstünlükleri ýetip bilmänni. Soňra ol täze bir işiň başyny tutdy. İşe täze çemeleşdi. Ergedek üstünlüğün sarı hakda sorulunnu, gurrunun hörpünü ilki başdaki ädimlerine siriktirip, şol başlan işim min durmuşumu dolu özgörtdi deyip gurrun merýär. O näili üýtgeşik iş ýa-da üýtgeşik usul bolup biler. Ol näden röýdýäňiz? Haridyny geçilletmeň alagyny pikirini edip ýörüşini feodadan o baş çykarýan usta täzirlen ýanyna gidipdir. Olaň her birinden has uly üstünlük ýerdezi gazanmak üçin näme etmeligini sorapdyr. Täzirlerem onuň özleriniň syryny gizlemändirler. Hemde ýigide bilýän usullaryny mälim edipdirler. Ýigit öwrenen bilen zatlaryny iş ýüzünde amal etmäge girişipdir. Olaň maslahatlaryny berja edipdir. Ünnän pikirlerine görä-de hereket edipdir. Öwrenen, özleşdiren, iş ýüzünde amal eden zatlaryny şahsy oý düşünjelerini goşup, ol usullary hasam kämilleşdiripdir. Feodasynyň gerimi giňäpdir. Müşterisi gün-günden artypdyr. Netijede işi rowat edeni gurna bolýan üstünlükli ýerine öwrülmegi başarypdyr. Soňra uly feoda merkeziniň müdiri bolupdyr. Müdir bolandan soňam öwrenmegini besetmändir. Beýleki müdirleň iş ýörediş usullaryny öwrenipdir, amal edipdir, ýerine ýetiripdir. Öz pikirleri bilen hasam kämilleşdiripdir. Üstünlüğün sırrı hakda söz açan o ýigit, öwrenmek we öwrenen zatlaryny iş ýüzünde amal etmek, men durmuşymy düýpli özgörden esas sebäplerdir. Bu sırrın şeýle sade hemde şeýle uly üstünlükleri getirýänligine men şu wagtam hayran galýan ýer ekeni. Şoňur göz ýetirmek üçin ýene bir durmuşy wakany beýan edeýin. Üde bir feoda merkeziniň adaty wekili hakda. Olam ilki başda gödöňünde tutýan üstünlügine ýetmändir. Hergedek feoda geleşigine işi paşmasa, harytlaryny satyn almakdan ýüze uran adamlaryň ýanyna barypdyr. Men sizden üzelenip gaýyş etmäge gelemok. Ýöne menden satyn almadygyňyza näme sebäp bolandygyny bilesim gelýär. Men oý berýän ýalňyşym näme diýer ekeni. Ine şeýlekin usul bilen ol öz säwliklerini, hatalaryny düzeltmegi başarypdyr. Beýleki tarapdanam müşteriler bilen mehr malakatly bolup, olaň isleg talaplaryny öwrenipdir. Şeýdigem oň feodasy ulanyp, ýerdesi artyp gidipdir. Mahlasy üstünlüge eltýän iň ygtybarly ýoldan ýöremek üçin üstünlüge eltýän her bir synalan ýoly öwren hem peýdalan. Köp oku hem köp öwren. Ýürüýçek kurslara gatna hem öwren. İş rowat adamlaryň ýanyna bar. Olaň iş ýörediş usullaryndan öwren. İşi gurna adamlardan üstünlüginiň syryny sorap öwren. Üstünlükli adamlar hakdaky eserleri okap öwren. İş talşýan adamlardan işin hilini näýle gowlandyrmagy hakda sorap öwren. İzgiderli tejribeler arkaly öwren. İzgiderli turgönleşikler amallar arkaly öwren. Öz ýalňyşlyklardan netije çykaryp öwren. Bu zatlardan soňra üstünlük gazanmak üçin zerur bolan ikinji adamyň nämedigini öwrenersiň. Bilen öwrenen zatlaryny birin-birin ýerine ýetir, berja et, izgiderli kämilleşdir. Diňe aýdanyň ýa eşdeniň ýeterlik bolmaz. Maglumatlaň, maslahatlaň, öwüt nesihatlaň bir özi ýeterlik bolmaz. Sebäp ferişdeleň, pursatlaň bir özi ýeterlik bolmaz. Şol mümkinçilikleri, pursatlary öwrenen zatlaryny iş ýüzünde amala aşyryp başlanmadyňa üstünlügiň belent derwedesi saňa giňden açylyp başlar. Hemişe gaýratly bol hem dowam et. Hereket et. Birinji, haýsy gurlarda has ýokary derejelere ýetmegini arzu edýänligiňi kesgitli. Ikinji, şol orada üstünlük gazanmak üçin nämeleri öwrenmeligiňi, özleşdirmeligiňi, gerekli prinsiplary hem terişdeleri öwren. Üçüncü,
şol sebäp terişdeleri hemişe peýdalan hem olary ýygyderli amal etdi. Ulu gowhary arya etme. Durmuşyňdaky iň gymmatbaha gowharyň näme? Gönläp sorasak, durmuşyňdaky iň ähmiýetli zat näme? Iň gymmatbaha gowhary deňäp biljek zadyň barmy? Soňra ondan märde we ondan märde durýan gowharlary gowhar deýin gymmaty bolan zatlaň hakda oýlanyp, düýpli pikir edip gördüňmi? Gowun isleglerine tükenme ýok. Ýöne ilkinji nobatda özüňe, maşgalaňa, durmuşyňa juda ähmiýetli bolan zatlaň tanawyny düz. O zatlaň her birini gymmatbaha gowhar hökmünde gör. Iň parlak gowhar, soňra oň söwügini basyp duran gymmatly gowhar. Hemde şu terkipde dowam edersiň. Ýogsamam bu daşlara näme sebäpli gymmatbaha diýilýänligi hakda düýpli oýlanyp gördüňizmi? Haýsy daşda insana peýdaly häsiýet, aýratynlyk, täsir köp bolsa, şonşoda şo daşdan gymmaty ýokarydyr. Şoň üçin şahsy durmuşyňyzyň gymmatbaha gowharlary hakda oýlanyp, olary kesgitläňizde de şol häsiýetleri göz öňünde tutuň. Şol gowharlary aya, ter, tämir arasda sakladyňyzça, olar özüniň rowşanlygyny, parlaklygy, ruhuňyza ýetirýän oňyn täsiri bilen sizi hoşnut hem razy eder. Sizi beğendirer. Şol gowharlary kesgitlen bolsaňyz, onu başga zatlara üýmenmäliňde şu wagt içinde biderek ýere sarp eden ýa-da digerli garamadyk gowharlaryň hakda pikir gur. O gowharlary arya etmegine iteren sebäp näme? O gowharlary haçan hemde näme zararly ýitirdiň? Bu zatlar hakda oý pikir derýasyna ulaşlap ýörken, belki senem alim akyllarlaň uşak daşlary çöpläp ýörüşimi ulu gowharlamy unudan nomy duýmanlaryny ýen sözlerini gaýtalarsyň. Ine gysgaja kıssa şeýle. Onuň bir gowhary ýetdi. Sebäbi ol öz gowharyna ýeterlik üns bermedi. Gerekli mukdarda aladasyny etmedi. Aýawly saklamaga çalışmady. Sebäbi ol bar ünsüni, küýnü oňuk daşlary ýygnamaga, uşak şagallary çöplemäge gönük durupdy. Ediz okuji. Haýsy zatlaň bize gymmatbaha gowhar deýin zerurdygyny kesgitlemegimiz gerek. Olary ýeterlik alada üns bermesek, wagtymyzy, pikirlerimizi şolara sarp etmesek, onu uşak daşlara gazyp ýörüşimizi, gowharlarymyzy nirede unudan nomazam ýadymyza düşmez. Dogry, uşak daşlangan gerek ýeri peýdalanmaly pursady bardyr. Emma uly gowharlar ünsden düşüreniňi asla degýän däldir. Biderek işlere gereginden artık ähmiýet berýän adamlar has derur işlerine gerekli mukdarda üns vermekden ejiz gelýärler. Juda bir ähmiýeti, haýry, peýdasy bolmadygy işlere ençeme wagtymyzy ýitirýär. Ondan soňra bolsa uly işlere hötte gelmekden asgyn ejiz gelýär. Etjek işlemimiň sallamly, saýhally bolmak üçin öz pikirlerimizi, dünýä garaýşymyzy belli bir taba düzgüne salalyň. Muň üçin şu soraglara doly hem dogry jogap berip geçeliň. Birinji, durmuşymyzdaky iň gymmatly gowharlar haýsylar? Ikinji, şol gowharlary gymmatyna degýän alada üns, wagt, oý pikir bilen gurşaýasmy? Üçinji, nähili oňa uşak hem biderek daşlara gerekmejek wagtam has köp wagt sarp edýäsiz? Dördünji, has artykmaç güýmenýän işlemimiz şonça wagt hemde güýç sarp edenimize degýärmi? Beşinji, şynlaqy üns berenimize degýän işler haýsylar? Altynji, biz näme gynanýar? Hemde o zatlar gynanynyňa degýärmi? Yedinji, biz näme gaharlanýar? Hem şol zatlar gahar edeniňe degýärmi? Şu sogallara dogry jogap berip, özümüze ähmiýetli hem ähmiýetsiz zatlary aýdyn kesgitläp bilsek, onu öňümizde durmuşyň aýna deýil logurdap duran täze kapylary giňlik bilen açylar. Biz şu pursatdan başlap dowam edip duran durmuş ýürelgämize täzeçilik ýerzip, has anamly öňe ilerläp bilersiz.
Hereket et. Birinci, durmuşuňdaky iň gymmatly gowherleri, iň ähmiýetli işleň nämedigini kesgitle. İkinci, olary derejesine göre yeterlik alada üns bermek üçin nämeler etmelidigini, haýsy biderek işlengden hemde bimani hereketlenden saplanmalygyny öwren. Özüňe kassetme. Munyň şüphesiz uly günädiginden hemmeler habarly. Ol astrynlyk bilen tenine ýaýraýan aguly zäher. Bu dert insanyň gözüni, gulagyny gapyp, ony juda degerli zatlar görmekden, duýmakdan mahrum edýär. Diňe asan insanlar öýläkçilikden aman esen gutulup bilýär. Ol özüňe kastetmek jinayatydyr. Ýöne bu jinayatda ne bir gural bar, ne de bir bildirip duran agyry bar, ne bir özüňe agram salmak bar. Şeýle seretseň bu iň ýeňil jinayat. Emma ýetirýän täsirini görüňde-de iň agyr, iň hatarly jinayatlaryň biri bolup durýar. Ine şol jinayaty şeýle suratlandyrýarlar. Wagtyna kassedýän adam özüne kassedýän ýalylar. Bu jinayat insanyň gözüni, gulagyny gapýar, ahyram helak edýär. Üstesine muň üçin görünip duran jeda çäresem ýok. Wagtyny peýdasy zatlara sarp etmek, janyňa kastetmegiň bir görnüşidir. Biz näçe sagadymyzy, has dogrusy aýlamyzy, ýyllamyzy juda ähmiýetsiz pişeleri, bimani zatlara sarp edýäs. Şol ay günlöň öz ömrümizin bir bölegdigini duýmaýas. Wagtyň aqbalymyzyň esasy sermaýasygyna üns bermeýäs. Wagtymyzy bimani işlere, oyun güýmenjeleri, gep gıybatlara sarp edýäs. Wagtymyzy degmeýän zatlara harçlaýas. Bu şol wagty dälle öz ömrümüzi, öz durmuşymyzy arýa edýänligimizi aňladýar. Kıysaça aýtsak, bu gynanyrjy ýagdaý özümüze kastetmekdir. Wagty behuda ötürmek, wagta kastetmek iň agyr jinayat. Beýle gabaha diýişden derhal saklanmagymyz gerek. Çünki oň pedasy diňe özümüzdir. Peýdasam ýene özümüzdir. Hereket et. Gerekmejek zatlara sarp edýän wagtyny hasapla. Esasanam günne-güne aşa gaýtalanyp duran hemde bidere götürilýän wagtyň hakda oýlan. Soňra bir wada şol wagtyň ýarpysyny haýyrly işlere sarp et. Bir näçe wagtdan soň bolsa, ählisini haýyrly işlere harçla. Şu pursatdan başla. Wagtyny bisarpa ulanyp, özüňi el götürme. Gerekli zat üçin puluňy osganma. İl arasynda gezip ýörken, gazanç, ýerdezi mazmunnaky gurrunlar gaýta-gaýta gulagyňa iýilýär. Köp ýaňzydylýan gurrunlaryň birem, hatda innikaýlyňa berip gazylygy durmansyna sözlerden ibarat. Kimler az gazansa-da ýetirinip bilýär. Ýene biri artdyrabam bilýär. Başga biri bolsa durmuş arabasyny bu aýlykdan innikaýlyga ýeterýär edip taraşlaýar. Gelen destine bergisine sarp edip, innikaýyny täze bergide ötürýänler emma. Ýöne haýsy biri bolanda-da özümize gerekli zatlar üçin pulumuzy gysganmalylar. Haýyrly zatlara sowmagy, dözmegi başarmaly. Esasanam peýdasy, behwidi, uzagyndan has aýdyň bildirýän zatlara sarp etseň, onda puluny dolanşyga ýerden ýalsyň. Bir kıssa kaptım. Şol hekayada kakası oğluna pulu näýili kazanmalygyny, näýili sowmalygyny öwredýärdi. Oğluna beren bir maslahaty göwnüme ýarady. Oğlum, eni sen ýalyma halym, kakam maňa şeýle diýipdi. Iýje gitsek zatlaň hemde jaý hakyny tölemek üçin beýleki çykdyjylaňa bir näme azal, tygyşytly sarp et. Emma kitap satın almak üçin ýygnaýan puluňy azaltma. Kitapdan puluňy gysganma diýipdi.
Şondan bäri şu pikir hemişe aňyma hemra boldy. Käbir kitaplar teň dünýä garaýyşyny düýüp götür, üýt göçük pikirler berip bilýär. Bu pikirem hut şeýle boldy. Kakamyň bu sözleri maňa gerekli kitaplarmy, pulumy kysganman satyn almalygymy ýatla diýdi. Şu sebäplem öýümüz kitapdan boldy. İş aladamyň her näçe agdykdygyna garamazdan her gün 1 sagat wagtymy kitap okumaga sarp edýän. Bu maňa enlik bolup galypdyr. Kitap okumak enligi bolsa, men durmuşymy düýüp götür özgörtdi. Kitap okumaga adat edinmedik adamlar ýaşaýyşyň şeýle zowkundan mahrumdyklaryny bilýärlermi-ki? Beren ähli maslahatlaryň üçin sana minnetdar kaka. Şu ogly gabat gelýän adam bize de laýykdyr. Her günde 1 sagat wagtymyzy kitap okumaga sarp etsek, durmuşymyzyň has uglugy tarap düýüp götür özgörjekdigine guman ýok. Tapawudy ýok, kitaby eliňe alyp okusaňam, ýa-da internet sahypalaryna gowy kitaplar tapyp okusaňam, ýa-da elektron kitaplar okusaňam bolýar. Esasy zat peýdaly bir zat okumak. Diňe günnäki dünýä habarlaryny ýa-da sport täzeliklerini, degişmedir henekleri okap çäklenmeliler. Düýbünni öwrenip, durmuşda özleşdirip boljak düýüplü eserleri, kitaplary okumak gerek. Dogry özüme kitaby eliňe alyp okumagy has iler tutýan. Şonu okuyan zadyň ýadynda gowy galýar. Hatda kitabyň öz bolşuluk zadysy üýtgeşik bir täsirem bar. Şol täsir näme üçindir beýleki elektron kitaplarda ýok. Kitaba eliň galtaşmagynyň bir täsin zowky, lezzeti bar. Üstesine käbir kitaplan garasyna öz pikirlerimizi ýazmaga, belli etmäge de may bolýar. Emma nähilligine garamazdan esasy zat okumak gerek. Neşir edilen kitapdan okan ýa-da internet saytlaryndan okan, ýöne hükman okan. Hatda henide çenli enlik etmedigen bolsaňyz, her gün ağzından 1 sagat wagtymizi kitap okumaga adat edinmeli. Tiz wagtdan biz bu kitap okumagyň miwelerini, özümizdäki hem durmuşymyzdaky mesemälim özgörçlükleri aýdyn duýup başlarys. Akbalyň kitap okanymyz üçin içilýän bu üstünlüklerini begenip, buýsanyp, hasam köp kitaplar okumagy dowam eder. Şoň üçin ykdysady hojalyk harajatlarymyzyň bir bölegini täze kitaplary satyn almagymyz üçin süýşürmäge enlik etsek, ören haýyrly bolar. Belki soňlugy bilen dostumyz bilen maslahatlaşyp, jemlen kitaplarymyzy bir ýere üýşürip, bilelikde bir kitapxana açyp bolar. Ýa-da käbir kitaplarymyzy çalyşyp, okuşyp, okulan zatlaryň üstünde özara pikir alşyp biler. Şeýdip kitaba bolan söýgü adamlaryň arasyndaky ýakynlygy, jebisligi, düşünjeliligi hasyl eder. Hereket et. 1. Hojalyk büdjetiniň bir bölegini ýürüýtek kitap satyn almak üçin niýetli. 2. Her gün belli bir wagtyny ýürüýtek kitap okumaga bagyş et. Kitaba günnelik sarp edýän wagtyň ýarym sagatdan az bolmasyn. 3. Okuyan zatlaryňyzyň many mazmuny, çeperçiligi, täsirligi hakynda dostlaryňyz bilen pikir alşyp, maslahatlaşyp duruň. Felsefe. Durmuşda wagtal durly zatlar hakynda durly dümen pikirler serimiz doldurýar. Käteler özümiz ýa-da özümize juda ýakyn adamlar hakynda, käteler daş töwerek, tebigat, älim jahan dogrusyny, käteler bolsa zeminleň üssasy, asmanyň gatlary hakda pikir gurýar. Serimizde dünýäni saklasagam, özümizem hiç wagt gözden düşürmeliler. Durmuşyň durly pursatlaryny böwrüme diňşirgenip, şol pursatda özümi alyp barşym hakynda öz-özüme sowal berýän. Men şu wagt özümi kimiň ornuna goýýakam? Adamlaryň agalyk edici güýç, agalyk edici höküm diýen zatlary mende nähili häsiýetlerkä? Şo pursatlarda men kime meňziýäkem? Sada çağacık, kakabaş yaş yigit, eciz bir zenan, zabun hükümdar, elleki hayvan, yırtıcı, vahşi, hakiki insan,
beýik maksatly hem bir ýürelgeli adam. Men hemişe özüm bolup çykyş edýänmi? Ýa-da mahal özlügümden çykyp başgalaň dogyna bürünýämkä? Bu pelsepewi düşünje maňa uly täsir etdi. Egerde özümi, öz bolşumy mazaly öwrenip bilsem, özümi nirede nähili alyp barýanlygyma akly ýetirsem, gylyk häsiýetlenme käbir düzüçler girsem, onu özümi has kämilleşdirip biljek ekenim. Bir gün şeýle oý hyýallara düşündüm-de, durmuşda aglaby halatda özümi alyp barşymy gözüňme getirmäge oturdum. Käbir pursatlarda kime meňzeýändigimi, kim bolýandygymy pikir eleginden geçirdim. Oglumy, aýalyma ýa-da işgärlemiň mirine gaharym gelenni, olaň insan mertebesini, göwnüni, hormatyny birjigem nazara almaýan zabun, rehimsiz bir hökmrowany dönýän ekenim. Üstesine oglumyň goýberen ýalňyşlygy üçin oň soran üçünjüni aňsat kabul etmeýän bir didim zor adam ekenim. Bir babatda ötürek gurrun etsem, o hakdaki pikir garaýşlamda, edýän işlemde, ýalňyşsam ýa-da bärden gaýtsam, ýa-da öz hereketlem bilen göwnüni ynjytsam, özümi ejiz, goşok bir adam misalyna görýän ekenim. Şonu özümi aklamaga, günämi ýumaga başlaýan. Ýalňyşlygymy duýup, ondan ötünç sorasam, ejizligim aýrylyp giden ýaly bolýar. Emma bir bahana dulanyp, bagysla diýmäge boynu ýogyňlyk etsem, özümi bipark ýaly görkezmäge çalyşsamam, içimden bir ses ejiz gelenligimi ýatladyp durýan ekeni. Hergedek lap geç, göwnü çökün bolan halatlamda da özümi juda ejiz hasaplaýan. Çünkü lap keçligi, göwnü çökkünlüge may bermegiň özüni güýçlüleň häsiýeti hasaplamaýan. Kä halatda dar gursak bolan pursatlanmam özümi juda ejiz görýän. Dar gursaklyk köplenç halatda okuw gurnagyma garaşanymdan has az adamlar gelenne de peýda bolup bilýär. Hergedek mühim bir işi giyjikdirsem ýa-da asla başyna barmasam, ýa-da gerekmejek zatlara güýmenip wagtymy manysyz ötürsem, özümi saklamaly ýerimde gaharma bäs edip bilmesem, kulak asanymda gönenjek ýerimde de biperwa ötüp gitsem, men özümi kakabaş ýigit ýaly görýän ekenim. Beýlekler hakda söz açylanna, olaň ýarşy taraplaryny, öwmäge münasip häsiýetlerini ýatlasam, hemmelen men mabatdaky öte geçmelerini, göwne degmelerini bagyşlap, olary gollap bilsem, müýnli ýerimde özgelerden ötünç sorasam, hergedek ejiz, biçäre, sarkow, sökül, miskin, pukara adamlar bilen gabatlaşamda, olary hoşamaý bakyp, ýardam kömek edip bilsem, men özümi hakyky insan ýaly görýän ekenim. Durmuşyň her bir pursadyny arasda hem asyllyk gylyk häsiýetler hemde umumy adamzat gymmatlyklaryna laýyk hereket edýän bolsam, özgeleň nähili hereket edýändigine garamazdan, hemişe arasda matlapdan, päkize niýetden uralýan bolsam, men özümi hakyky insan hökmünde görýän ekenim. Kömege mätäç her bir adama ýardam goluny uzadýan wagtym, özüme bäsleşem bastaşlara da yaramaz duýgu bilen bakmaýan, olardan aýp sin etmeýän, içimde kineki tuw saklamaýan wagtym, men özümi beýkem asylly maksatly bir insan hökmünde görýän. Her bir zerur, ähmiýetli ýerimde, güýjümde we golumda baryn sarp edýän makalym, geregine hiç tat tama etmezden özgelere yeterlik wagt hem ýardam sarp edýän wagtymam, men özümi beýkem asylly maksatly bir insan hökmünde görýän. Beýlekleň üstünligine, artykmaçlygyna ýürekden begenýän hem uwanýan wagtym, hatda öz urumdan bolsa-da, başga urlardan bolsa-da, ilgini begendirýän, köpçüligiň haýyryna bolan işleri edýän wagtym, bu işi men etsemem, beýlekler etse-de, men özümi beýkem asylly maksatly bir insan hökmünde görýän. Gerekmejek zatlary dümtünüp, wagtymy pikirimi sarp edenine degmeýän zatlary güýmensem, bir zadyň soňuny saýgaryp seljermän, pikirlenmän,
desbi dehel bir karara gelsem, özümü sada çağaç hökmünde görýän. Netijede men şu günden başlap her günüň ahyryna özümiň haýfa häsiýetleri çümüp çykandygymyň hasabyny sanawyny ýöretmekçi. Hemişe de hakyky insan mele beýkem asylly maksatly bir insanyň aralygyna hasyl bolýan enlik häsiýetleri ymtylmakçy. Dogry, bu ikisiniň arasynda ullukan bir tapawud bardyr oýdamak. Hereket et. Ýokarky pelsepe laýyklykda her günüň ahyryna şol günkü hereketlerini, eden işlerini gözden geçir. Hem de şol günü kim bolup ýaşanyňa göz ýetir. Ätýaşlanlar gurşawy. Sport sağlygyň ätýaşlyk gurşawydyr. Her gün täze bir derejelere ýetmek üçin sport merkezlerinden gatnawymy kesmeýän. Düzgün nizamly, ýygy-giderli ýerine ýetirilýän sport turganlyşyk işleri sağlygymyzy berkitmegiň iň uly ýardamçysy. Gynansa-gam köp adamlar sport bilen meşgullanmagy halap baranok. Sporta gerek mukdaryna üns ähmiýet berenok. Diňe ençeme wagt geçenden soňra ýergözünden sporta gyzyklanan bolsamdym diýip hiç gepletmeleri çümýä oturýar. Käbir adamlar hatda şondan soňam uğruna çykyp berenok. Yürekden sızdyryp aýdýan, hemde ähliňizde ýüzlenýän sport bilen meşgullanyň. Nähili usuly amatly hasap etseňiz, şeýdiň ýöne sporty dowam ediň. İsteseňiz, ýürüýte sport merkezlerine gatnaň. Ýa-da öýde sport awzallary boýunça turganlyşyň. Muňa mümkinçiligiňiz bolmasa, istenlik bir ýerde çalyp ýöreň, algaň, öýde ýa-da howluda käbir maşyklary ýerine ýetiriň. Esasy zat özümiziň güýç gaýratymyzy, gujurumyzy, güýjümizi, işanlygymyzy artdyrmagymyz, kämilleşdirmegimiz gerek. Näçe ýeri ýerişsek, şonça özümize behbitlidir. Hereket et. Birinci, häzire sendi hiç bir sporta gatnamadyk bolsaňam, bir sporta ýygy-gider turganlyşmegi ýüregiňe du. İkinci, saýlap alan sport uğruňa dolu we dogry hötte gelmek üçin özüňe ýürüýte plan düz. Üçüncü, başla hem üzmüksiz dowam et. Arasynda din jamal. Özgölere mehr muhabbetli, mülakatly garayan adamlar hemişe özlerini bagtyar duýýarlar. Olar bu häsiýetleri bilen beýleklengen bagtyarlygyna sebäp bolýarlar diýen pikir bar. Bu sözüň çynlygyna, dogrulygyna şübhe ýok. Bu her wagt hemmekisten bolmagy talap edilýän häsiýet. Ýöne bu ýerde özgölere mehr mülakatly, ýumşak garama hakda dälle, bir näme başga zatlar hakda gurrun ozgamakçy. Näme hakyndalygyny bolsa aşagdaky setirleri okaňda göz ýetirersiňiz. Özüňe ýumşak garap, oňa demdinç, rahatlyk ber. Eliňdäki gowy zatlary özüňe hem döz. Egerde ötögçü wagt oňa ýamanlyk etse, soňra ne sen ne de zaman oňa ýardam eder. Kitabymyzyň köp ýerinde hemişe işanly bolmak, asylly maksadyň uğruna gaýrat sarp etmek, güýç gaýratymyzy, işeňirligimizi, ihlas zähmetimizi esse arttırmak hakda gurrun edipdik. Ýöne ýene bir zady asla unutmazdygymyz gerek. Özümizi, bedenimizi demdinç nesibetinden mahrum etmelidirler. Özümize de ýumşak daralyň. Oňa gereginden artyk talapkar bakmalyň. Onu harlamalyň, pese düşürmäliň. Oňa ýygymizi sürtüp oturmalyň. Oy olum özüni rahat, bagtyar, şadyan, dogumly duýsun. Bu elimizden gelýän başarýan zadymyz ahyry. Oňa sähel bir zeper ýetäýse, ýene de anjayan, kösenýän özümiz ahyry. Ediz okujy. Beden we ruhy sagdyndygy hasyl etmek üçin özümizi demdinçden, degişip gülüşmekden mahrum etmelidirler. Bizim durmuşymyzda ihlasyn, janykkeşligiň, gaýratyň, bilent maksadyň, ruhy belentligiň, hümmetdiligiň
hem de şol bir wagtda da mahal ýaýnap, ýazylyp demdiň almagyň öz orny bolmalydyr. Wagtyna alınan demdiň inniki işlenmede has ulu gaýrat bilen çemeleşmäge täze höwes döredir. Hem de täze güýç, kuwwat, takat berer. Hereket et. Birinji, her hepdede belli bir wagty diňe demdiň almaga sarp et. İkinji, demdiň alýan wagtyň diňe şol rahatlykdan lezzet almaga çalyş. Şol pursatda başga aradalaryny unut. Dünýäni şu alsa-da topugundan däl diýilýänlerden bol. Üçüncü, demdiň alýan wagtyň el telefonuny öçür, radio telewizorda tomoş etme. Dördüncü, bedenini gereginden artık yumuşatma, hem de onu öte yoğulam darama. Beşinci, hatta kıyınçılıklı, meseleli gündöňde de özüňe demdiň bermedligini, özüňi dürtemeliligini unutma. Altıncı, hemişe bunu başarýanyňa ananyp gel, özüňe anamyň bolsun. Yedinci, hemişe özüňi ruhlandyryp, taplap, beýik işlere höweslendirip ýaşa.
başlanmaz ayol. Dörüyüşüp